Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Salam, davara gatnaşyjylar. Rahman arka damygyň parahatly başçylygyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk öwrüni, türkmen medeniýetiniň, sungatynyň ösmegine uly goşan meşhur sungat ustadlarymyzyň hatyrasy beren tutulýar. Olaryň köp ýyllyk dörejilik zähmetine uly hormat sarpa goýulýar. Gaderli davara gatnaşyjylar. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyeva ömrüni Türkmen teatr sungatyna bagşlan, ençeme şäherleri ýetişdiren, özüniň halal zähmeti, döredip keşipleri bilen milli sungatymyzyň ösmegine uly goşan meşhur sungat ustadymadyr. Hormatly prezidentimiz ýyly döwlet gelir bolsa atly çuňmur pegin paýkasy ýuwrulan kitabyna biziň ýurdumyzda milli medeniýetimiziň ösüşine sallamly goşan adamlara uly hormat goýulýar. Mysal üçin Türkmenistanyň gahrymany ýokary derejeli ada bütün ömrüni sungaty gulluk etmäge bagşydan Türkmenistanyň halk artisti Maya Kuliyeva munasip boldy. Onuň deňi taý bolmadyk zekeni biziň watandaşlarymyzy döredüjülükli zähmete ruhlanyrýar diýip parasatlyk bilen bellep geçýär. Şu da varal pursatda dörejilik işgärlerine goýýan belent hormat sarpady üçin gahrman arka dağımyza tüý sürekden alkyşlar aýdýar. Hormatly prezidentimize berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan giňerimli işlerini uly rowaşlyklar arzu edýär. Gaderli davara gatnaşyjylar. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyeva Türkmen teatr, kino, opera sungatyny ençeme kämil keşipler döretdi. Oň ajaýyp sesi, artistlik zekeni, drama okuýy, aýdymçy denany uly meşhurlyk getirdi. Türkmeniň saýrak bilbili Maya Kuliyeva 1943-nji ýylda Türkmenistanyň at gadanan artisti, 1952-nji ýylda bolsa Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly atlara eýe boldy. Watan öňünde bitiren hyzmatlary, ustadlygy, türkmen sungatynyň ösüşine goşan bahasyna ýetip bolmajak goşandy üçin Maya Kuliyeva 2009-njy ýylda Türkmenistanyň gahrymany diýen belent ady eýe boldy. Hende Altynay altyn medal goşurly. Maya Kuliyevanyň döreden keşipleri, ýerine ýetiren aýdymlary, inni ençeme ýyllar bäri watan söýjüligiň, insan-perwerligiň, gözelligiň aýdymyna öwrülip, halkyň kalbyna bak ornaldy. 2020-nji ýylyň 1-nji maýynda Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewanyň doglan gününe 100 ýyl boldy. Türkmenistanyň bitaraplygyň mekany ýylyna guralýan şu günkü dawaramyzam gahrman arka dağımynyň saýasyna ýurdumyzda merhum dörejilik ustadlaryna goýulýan belent sarpaň aýdyň suwutnamasydyr. Gaderli watandaşlar, häzir bolsa Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewanyň doglan gününiň 100 ýyllygy münasibetli dawaramyza başlaýar. Şu davara bilen, uly toý bilen şeýle biziň sungatymyzyň büyük ustady Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyewanyň ýaşy bilen ýürünimiz, ýurdumyz asuda hem avadan bolsun. Ojaklaň ody öçmesin, alawlap dursun. Gahrman hem mehriban arkadağımyzyň ömrüzok,
belent başı aman olsun. Şan şöhrata yetirýänem şol. Bizi avraya ada eltýänem. Şu beýik türkmeniň söwürowly. Dünýä odan bolup gelmek bar. Odan bolup gitmek bar. Şoňa netibe biziň gahrymanymy maýaja netibe etdi. Bu uly zat. Oň bahasyna hiç zat ýetibilmeýär. Hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň sunwata, edebiýata, mal medeniyete oýan ünsüniň miwesi şol. Netijesi şol. Nimkä mahallar aýdýan. Biz özümizi beýik diýip hasap edip bilmeýäs. Bizi görýän beýikdir. Bizi bar eýleýän beýikdir. Watanyny dünýä çykarýan beýikdir. Şu asuda avadan günleri, toýly tomoşaly wagtlar bize peýleýän beýikdir. Ýene de bergedek hormatly prezidentimize, gahrman arkadagymyza şular ýaly toýlary tutmaga, davalandyrmaga berýän mümkinçiligi üçin sag bolsun aýdýan mehribanlar. Barny bar eýlep bilýän zaman var. Bardyr onna dünýä deňlik derece. Şükürli biz belent başta aman var. Avrayı getirensin ile maýaja. Gahrmanlar baki galya jahanna. Berlen yaş evlenip durmaýaja. Ýadlardasyň, baglardasyň baharda, 100 ýyllygyň bellenip durmaýaja. Ýanglanýandyr aýdymlaryň, şahlaryň. Dinleýäris owazyny bileje. Kölüňdedir, gölüňdedir gazlaryň. Sen madama bideň bilen maýaja. Oýulgyryp duran ýüzler, şadyan gözler, hemişilik türkmeniň gözüniň öňünde galýandyr. Ýene de birgedek men dünýä odan bolup gelmek bar, odan bolup gitmek bar diýen. Şu odanlykda näme bar? Şun var. Döwür var. Döwran var. Ertir var. Ajaýyp geljek var. Türkmen özüniň maýaja ýaly sunwata berilen gaýyrlaryna da şon ýaly ýigitlerine de gownmagy haklydyr. Dünýäňizde watan bolsun. Gahrman hem mehriban arkadagymyz bolsun. Bir başa bakýan jigit agdy bir ilmiz bolsun. Şu mukaddeslikleň baryna ýene de birgedek türkmen ömürlük ýaşar mehribanlar. Baki ýaşar. Ömrüňiz bilen, döwrüňiz bilen, döwranyňyz bilen mehribanlar.
Şugunmir ulubursun odun, baqıtın odun, toylan ya. Maya Kuliva dilenni operasın odu, direl gözüňe gelýär. Maýaje bir asır ýaşan bolsa, onuň bütün gody 1000 asır ýaşar. Maýajemizin biz üçin, halk üçin, ýurt üçin, watan üçin eden sungatda goýan ýyzy hiç açan üçmez. Ýönüş taýda bir zady hükman agdak geçmeli bolýar. Maýajemizin bir asır ýaşamagyna edil arkadağımızın ulu goşundy vardır. Edil arkadağımız yurt başına gelen günden başlap täze din maýajany maýaj edip can verdi. Can verdi diýänim dürüdüjülük adamlar üçin sungodyň ýaşamasa sen ýaşadygyň däl. Sungodyny ýaşadyp maýajemizi şu taxna 18 ýaşlydyk getirdi adamlar. Anha iri arkadağımızın halkı üçinem, sungodu üçinem hak kowanlarlygy şu taýdan başlaýar. Arkadağımızın ömrü zok bolsun. Maýajemizin eden işini şeýle bir hak yerine getirdi de hormatly atlaryny dakdy. Gahrman nimeklik şu taxnany döwlep şu taxnanyň üstüne zähmet çekip gahrman bolmaklyk ol mert adamlaň başarýan zady. Sungoty goýan hormaty, sungoty goýan ak kanat diýip aýdyp bilýäs onu. Maýajemiz bilen kän ýerlere ýolak çömmollyk, bilede gitdik, bilede oturduk. Öwrenen zadymyzam kän, bize bir dinan bolmakdydy. Bize bir köpçülükde ödümüz alıp barmakdydy. Aýdym aýtmakdydy. Sahnada ödümüz alıp barmakdydy. Gaty bir uly dinanlyk mugollumyzdy. Mehriban arkadağımız şahir paýny ýapýarsyn o işgärlerini. Awazady. Hojaguly Diwanaýew diýen halipamyza halk artisti berdi arkadağımız. Şo wagt Hojaguly halipa ya 84 ýaşynda ya 85 ýaşynda. Menin bilejek türün maýaje bilen Hojaguly halipa bir aýdyma hiňlenni welin menem öwrülip maýaje diýdim. Hojaguly halipaň diýdim, şo öňkü tesjagaza diýdim. Şey diýdim, on maýaje maňa näme diýdi? Gyýdym diýdi. Tesi saklap bilseň diýdi. Yüze ýygyrt düşdi düşür diýdi el jagadyn şey dip. Ýöne tese ýygyrt düşmez diýdi. Nähili ussat öwt nesihat maslahat taşol. Sakla ber sesiňiz diýdigi de, aýaň diýdigi. Esasam ştaýda dürüjülük adamlar otur. Bir joşuk gelýär welin maýaje oturup bilmetdi. Bir aýdyma gyýgyrdy şo taýda maşynyň içinde. 90 ýaşyndan soňdy. Sahagaň birden oturduk gürleşip bolýany. Ay dogdyň atyma. Ay anyň döreti. Çyn aşygy döwran bugünip sahagaň aýdymny aýagylaryň içinde maňa aýdyp bereni. Olam şo ruhy belentlikde şeýle bir täzeden ýüreginiň joşguny şo taýda maýaje ýetirdi. Anha şu zatlary şo ýaşda 90 ýaşdan soň aýdyp bilen bolsa maýajemiz şoň arkasynda ýene bir gezek aýtýan ediz arkadağymyz bar. Mehriban arkadağymyz bar. Maýajaň ölmez gitmez sunydy ýene de 1000 asyrdanam ýatlanar. Ol ölmez gitmez sungat goýup gitdi. Şoň üçin şular ýaly biziň sunnatymyzy beýgeldip bilýän ediz arkadağymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýurda wadan asman asuda bolsun. Mydama şular ýaly arkadağymyzyň bir gowy toýlaryna duşmak meser etsin, sag bolun adamlar. Yarim, yarim.
aydımın fetin opera fetin ulagan bayramçılığı bir begeniyat kuvaniyat şun Maya Kulina'nın 100 yıllık jubileyi. Maya Kulina diyen adam Türkmen medeniyetinde ulagan işler eden adam. İlkinci opera aydımçılarının biri. Opera balet teatrına ben özüm katken işledim. Maya Kulina bilen ken bile spektakılları ayttık. Bütün Türkmenistan'ın ovalarına, vilayetlerine gidip tanim gastrollu bolduk. Elmedama şu aydım hakta, opera hakta fikir ederdi. Elmedama aydardı. Bir de ünlerdi, bir de öğredirdi, kendi atlar öğredirdi. Maya Kulina bilen bir kendi aydımlar ayttık. Bir de şular yalakı avray, Maya Kulina'nın yaşan ömrü yalakı, ömrü ardı ediye. Elmedama yurdumuzda profesyonel saat sunuğu yanlatın, profesyonel sunuğutun beyle kuğurlarımdanım hatam belinde kalsın. Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyevan 100 yaşını belli otuyor. Ve Maya Kuliyeva elbette sunuatın en yukarı başına çıkan adam, özünün sunuatı ölen, dünya özünü tanıdığın adam. Maya Kuliyeva bilen elbette men işleşim ok, önüken duştuk, çay içtik, öyüne varyadık. Maya Kuliyeva bana deydi, tarat canlıydı. Men neydi, bir şeker canı yatatana deydi. Şu Çopanoğlu kinotundan ödem şu başka suratların vermette dine şu kinodaki şekercan suratları verdi emmetini. Onu men yatak oturdum, son ödün çağırdım sahanamı gidip alkayttım, kapıdan girdi, presertti de şekercan yetişti de. Bir ömrü yardımdan çıkan nokta son şu sesi onun geldi de daşına aylanıp bir nemette de. Elbette o mahalle yaşam bir çaka varan adamdı. Şekercanım yaş görünüyor. Ay bir katı gönlüne yarattı. Sondan son bir hili edil nerede görsem izemi öğreniyalı, Maya Kuliyevna oğlunu öğreniyalı. Bir yanıma gelerde görüleşirdi. Mıdama bir goğluklarda duştuk. Mıdama da goğlukta da yatlayat. Maya Kuliyevna beyik adam. Sunuatom katı beyik adam, sunuatom hormatlı prezidentimizin koyan sarpası en yukarı adı vermek Maya Kuliyevna
medeniyet işgärlerine, sunut işgärlerine şuňalyky hormatly prezidentimizin goýan hormatyny, hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl wagtly alyp barýan işlerin mudama üstünlikler kazandyň. Salam Sahna. Salam. Men sen karşına salama geldim. Kete oyrgunyan. Men sana kadam bassam bolyamka ya da yok. Bilen mi hem üçün sebebi sen näçe ägirtler, näçe ussatlar kadam bassalar. Olur megerim
her bir ädimini tomoşaçylara barýan, şolun kalbyna barýan ýogdy ki men ören asaja watanlarlar. Men şoňa inanýan. Çünkü bu ýerde hiç kim ýok wagty sen ümsümlüge diň salýan. Bilýäňmi näme? Hatta ümsümlügüm sesi bolýan ekeni. Ýok. Oňa ümsümlügüm diýesin gelýän näli ýaly. Sebäbi şu diýwarlarda ey sahna, mukaddes sahna, senne bir näçe sesler gulawma gelýär. Hatta hiç kim ýok wagty gelemde de Sidem şeyle. Şu mukaddes sahnada ägirtlere baş egipdiler. Innem şu gün kugünne bide bu görnähili ýakymly, görnähili tolgunurjy. Şoň üçinem hiç kim ýok wagty. Men sana baş egýän mukaddes sahnam. Sen men enem kibi men alжyran wagtym meni golladyň. Tolgunumda şatlanyň, buýsunumda begenniň. Men sana baş egýän mukaddes sahnam.
opera sungatına ustadlık derecesine yeten Türkmenistan'ın halk artisti, Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kuliyeva. Ol manili ömrünü opera sungatına bağışlayan adam. İdi adamlar şu tayda Maya Kuliyeva diyenle onu yan yollaşı Türkmenistan'ın halk artisti Hoca Durdu anlayısı gözüne getirmek asla bulanak. Sebep diyenle bir tiyatrda 41. yıldan ömrünün sonuna çelli büyük şahsiyetleri Kemine Kadı, Leyli Mecnun, Zühre Tahir, Gül Bilbil, Tayyat Hemra, Göroğlu operalar yerine getiren bar ömrünü dine opera ile yaşap, dine Türkmenin medeniyeti, Türkmenin sungatı ile yaşayan insan. Maya Kuliyeva sahnada kahraman, halk artisti, öyde mehir muhabbetli zinan, Türkmen zinani, ömrünü ömür koşan. Maya Kuliyeva'nı yaşadan mehrivan, kahraman arkadağımız opera sungatını dikeltti, Türkmen simfoniki orkestrını dikeltti, Türkmen devlet horunu, Türkmen devlet dans toparını dikeltti. Hormatlı prezidentimiz medeniyet sungat işyerlerini şeyle sarpa koyanını, canı sağ, ömür uzak, il yurt behvetli işlerine rovaşlık arzu ediyen. Sağ olun dinleyenler. Türkmenistan bir taraflığın mekan yılına idi de kadağımızın baş tonluğunu her bir günü toy bayramları besleniyor. Kahraman arkadağımızın özü medeniyet ve sungut dörüzülük işlerlerine hemişe ul baha veriyor. Özü hemişe görüllü olup dur arkadağ bir denimizin Maya Kuliyeva bana oğlum diyetti. Benim sol günü so Maya Kuliyeva'yla bir görüşüp kahraman arkadağımızın öyle bir geçiriyen iş maslahatlarını, saparlarını, öyle bir şeyle bir gaytadan öyle gurrun verip, bir qoğuniyat kahraman arkadağımız Maya Kuliyeva'nı, Maya Cemi ulu bir hormatlap Türkmenistan'ın kahraman diyen beygi adı takmağı, Maya Kuliyeva'nın şeyle bir başını göğe getirdi. Yatlak geçecekledim, Maya Kuliyeva'nın oğlu, Batıran Naif, Türkmenistan'ın halk artisti, oğlum öyle sol atçılık sunuğu, sirk sunuğu bilen, öyle bize yol başı oldu. Men halifam, ilkinci halifam
Batranay, Maya Kuliyovanın özü hemişe şu atlar arada gıdıklanıp öyle bir maslahat berip her sıkısımda öyle gelip görýärdi, goňýardy daşymyzdan. Maňa şu oğlum diýip ýüzlenmegi elbetde meňi süýnen bir uly bir hormat, gahrman hem mehman arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan beýgi işleriniň hemişe rawat bolmagyny arzu edýärdim. Sag bolun. Şu yerde, acayip yerde, Sungat'ın mekanına siz geldiniz, men ecemi hormatlamağa. Ecem kime vakti yedi, men devletin adamı. Son uçinam, sunki, çare devlet derecesine geçer. Men sona şat, kuvanyan, bizim maşhalamızı hurmat edin mehriban arkadağımız. Mehriban arkadağımız. Köp sağ olun. Size can sağlık versin, uzak yaş versin, tutyan işinizde rovaç olsun.
Emar